490 Türkmenistanly etnik gadak iýunyň başyna Türkmenistan terk edip Gazagystana hemişelik göçüp barar. Bu barada garaşly Türkmen Nohot News neşri Türkmen Demir ýolları agentligine salgylanyp habar berýär. Neşre görä 2-nji iýunda Türkmen Demir ýolları agentligi Türkmenmaşy Bereket Serhet ýaky Bolaşak ugry boýunça ýörüýti otly gatnawyny gurnaýar. Bolaşakda Gazak lokomotiwi Türkmen otlusynyň ýolagçylaryny kabul edip alar. Maglumaty görä ýolagçylar Janozen demir ýol menziline düşüriler. Türkmen neşrine görä bu çara Gazagystanyň Türkmenistana kilçixanasynyň haýyş esasyna Türkmenistanyň kesellerin ýaýramagyna garşy görüşýän adatdan daşary toporunyň 11-nji maýda kabul eden kararyna laýyklykda ýerine ýetirilýär. Gazagystanyň hökümeti daşary ýurt döwletlerinde ýaşaýan etnik gazaklaryň ýurda hemişelik göçüp barmagyna mümkinçilik hödürleýän ýörüýte maksatnamany durmuşa geçirýär. Bu maksatnama laýyklykda Gazagystana hemişelik göçüp barmagy istek bildirýän daşary ýurtlardaky etnik gazaklar kandas statusyny eýe bolýarlar. Türkmen dilinde asyldaş diýen manyny aňladýan kandas statusu daşary ýurtlardan Gazagystana hemişelik dolanan etnik gazaklara berilýär. Türkmen Nohot News neşrine görä 2020-nji ýylyň dowamyna Türkmenistanda ýaşaýan 70 töwerew etnik gazak türkmen raýatlygynyň el çekdi. Azatlyk radiosy mundan ozal 2021-nji ýylda 200-den gowrak etnik gazagyň Türkmenistan terk edip Gazagystana hemişelik göçüp baranyny habar berdi. Azatlygyň bular barada taýýarlan video reportajyny Gazagystanyň kandas statusyna dalaş edýän Türkmenistanyň öňkü öz ýürek buýtançlaryny beýan edip şatlykdan boğazlarynyň dolanyny gurrun berdiler. Şeýle-de Azatlygyň habarçylary mundan ozal Türkmenistanda ýaşaýan beýleki milli adlyklaryň wekilleriniň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada habar berdiler. 2018-nji ýylyň awgustyna Azatlyk ilkinji gezek ýurdun kanun goraýjy edaralaryna badylga berilen türkmenleşdirme prosesi barada habar berdi. Şonu habarçymyz Daşawut welaýatynyň kanun goraýjy düzümlerine zähmet çekýän we etnik taýdan gelip çykyşy türkmen bolmadyk howpsuzlyk işgärleriniň pasport maglumatlarynyň mejburi ýetgetirilýändigini we olaryň milletiniň türkmen diýilip ýazdyrylmagynyň talap edilýändigini habar berdi. Türkmenistanyň etnik gazak raýatlary geçen ýyl Gazagystana hemişelik dolananlaryny kameralaryň öňüne geçip özleriniň boğazlarynyň dolanyny gurrun berdiler. Kom gördüm mene şäs atradysy. Meniň şatlykdan boğazym dolly. Täbi men göçüp geldim, bagtly. Men uzak 1 ýyl 2 ay garaşdym. Maňa ahtawym gyýdym tutuş 1 ýyllap garaşdy. Дочка ждала целый год. Diýip karşyga atdy Türkmenistany gazak ilkinji gezek Gazagystana hemişelik kandas hökmüne aýak basandan soňra Azatlygyň habarçylaryna gurrun berdi. Göçeýçileriň geçen ýylda tapgyry dünýäde koronavirus pandemiýasy zerarly girdilen halkara hereket çäklendirmeleriniň dowam edýän wagtyna gawat geldi. Şeýle çäklendirmeleriň arasyna Türkmenistany demir ýol arkaly terk etmegi başaran etnik gazaklar öz ata watanlaryna gowuşmagyň şatlygyny paýlaşdylar. Ajaýyp duýgy, biz ören şat. Öz garandaşlarymyzyň ýanyna, ata watanymyza gelenimize begenýäris. Diýip Zeyneş adly Türkmenistanly gazak geçen ýyl Azatlygyň kamerasyna gurrun berdi. Gazak medeniýeti 2021-nji ýylyň noýabryna daşary ýurt döwletlerinde ýaşaýan 16 000 etnik gazagyň kandas statusyna eýe bolanyny habar berdi. Bu aralykda daşary ýurt raýatlygy bolan etnik türkmenler, şol sany Demirgazyk, Awganystanda we Eýranda ýaşaýan türkmenler öz ýaşaýan ýurtlaryna çäklendirmeleri we basyşlara sebäp bolýanlyklaryny galy berdi. Öz ata watanlary hasaplayan Türkmenistana arkaýyn gidip gelmekde kösenýänliklerini aýdýarlar. Şeýle-de türkmen hökümeti daşary ýurtlardaky etnik türkmenlere ýeterlik ýardam bermedikde we olary ýeke goýmakda aýplanýar. Gazagystana hemişelik göçüp barýan daşary ýurt döwletlerindäki etnik gazaklar garaşsyzlygyň ilk ýyllaryndan başlap oralman adlandyrylýardy. Ýöne 2019-njy ýylda Gazagystanyň prezidenti Kasım Jomart Tokayev ata watanlaryna dolanyp barýan etnik gazaklara berilýän ýörüýte statusynyň adyny kandas diýip üýtgetmegi teklip etdi.